Salam hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimi şol ýurdun içinden gelip gowşan bir hoş habar diýip aýtsak boljak, şondan başlaýyn. Daşoğlu welaýatynyň gelip gowşan habara görä, şol welaýatda işleýän polisler ardasyny ýazyp işden çykyp başlapdyrlar. Näme üçin olar islenaklar bundan beýana diktatora hyzmat edip öl halkyny horlamagy islenaklar. Belki öýler şu karara gelenler, belki enatalar olardan haýyş edenler, ya maşgalasy, ya da halkyň kyn durmuşy, bu arada belli bir zat aýtmak mümkin näl, ýöne şolary ýaly karara gelen polisler bar. Bizem şolary mübarekleýär, aýdýar, berekella, şeýdin, ýazyň ardaňyz çykyn, goşulun halkyň arasyna, bugünkü halkyňyza arka durun, kömek edin, ýardam edin, bu işlerinizi halk ýatdan çykarmaz elbetde. Daşoğludan gelip gowşan hoş habar şondan ibaret. Indi beýleki habarlara geçdik watandaşlar. Ýurdun içindäki ýagdaý gata agyr. Hemme ýerde koronavirus barada maglumat bar, gelip dur, aýdylyp dur. Ana dün öňden haýyş etdim. Watandaşlarymyzdan ýurdun içindäkilerden bize mümkin gadar eger plan şu kesel bar, kesellen bar, ölen bar diýerlerde ady familiýasy gelmedi de. Şonu haýyş etdik. Indi adamlary ady familiýasy bilen uğradyn bize. Indi diýämer hatawa bokarlyk ýagdaý ýok, halk görsin näme bolýan. Dünýä jemgyýeti bilsin, Türkmenistanda näme bolýan. Ine sag bolsan, ine şular ýaly birinji ýemede häzir gelip gowuşdy. Maglumat ine Aşgabatdan gelip gowşan maglumaty men size häzir okap berýän. Aşgabatyň travmatologiýa merkezi bar. Ine şo taýda işleýän lukmanlaryň öýleri keselläpdir. Indi otak yerleşdirilen ýanky watandaşlarymyz barada keselliler barada gurrun edemde. Lukmanlar barada gurrun edýär. Birinji ilkinji ştada sanawda maňa gelen habarda Rejepowa Amanmeýewi. Şol travmatologiýa merkeziniň laboratoriýasynyň müdiri. Zaw laboratoriýa bolup işleýär. Ony aýyň 16-syna, iýulyň şu aýyň 16-syna iki taraply pneumoniýa bilen iç kesel ýanky bölüminiň büdjetini palatasyna ýerleşdiripdir. İkinji, Aliýewa Zeynep, Mehmet Muradowa Dünya, ikisi hem şol merkeziň laboratoriýasyndan. Bular mene ýanky şol olaň öz aýtmyşlary hökümetiň elan edişi ýaly pneumoniýa bilen keseller. Üçüncü, reanimasyon bölümüň müdiri Nurcemal Aman-Nazarovna. Olam bu kesel bilen keseller. Ýene de terapeut lukmanlar Alma Kerimowna, Çeper Çowdurowna, Nuri Öwezewich, ýanky uzi wrach, Şirin Orazowna, Sono Yangibayewa, Halmurat Rejepow, Rüstem Rozmetov, Zöhre Seyit Muhammedowa, Altyn Yoldaşowna we ýene bir topar medsestradyr, sanitar işgärleri, şol ýanky keselhana işgärleri barysy şol pneumoniýa bilen keselledi diýip diýagnoz goýulan şoluň ählisine. Pneumoniýa bilen keselliler Minzdrawyň buýrugy boýunça diýagnozyny aýtman ýanky özlerini bejer galyp ýatan adamlar. Minzdraw ýanky
Sağlık Saqlaýyş Ministrligi buyruk çykarypdyr. Şu kesel barada hiç ýerde diliňizi ýarmaly, özüňize ýokuşlady, halka ýokuşlady, hiç ýerde aýtma hakyňyz ýok diýip ene buyruk çykarypdyr. Şo buyrugyň esasyna da adamlar, ýanky adyny algylan adamyň äklisi bejer galyp ýatylar. Ýöne şol özleriniň kesellärligi bardy, hiç kime hiç ýerde dil ýaranaklar. Ene eger erini ak halatly, halky halas etmeli adamlar şol aýdyr Sağlyk Saqlaýyş Ministrliginden ya ÖDP'sinde oturan müdürler, direktorlardan gorkunjyny öz keseli barada aýdyp bilmeýän bolsa, onu beýlik halkdan biz näme garaşmaly diýip şu maglumaty uradan watandaşymyz ýazypdyr. Bilim şeýle var. Ondan şol ýanky travmatologiýa merkeziniň maşgala warazy Gulya Bazarowyny bu keselle eýam ýogaly amanadan tapşyrypdyr bakyr. Ene hemmejine goýulýar, ýemede diýanada aýdýar, pneumoniýa. Onun sonra berýär özü sonra goýýar da, ýanky uradan adam özü medisina işgäri. Eger bu emediýada jokurama ıssyda ostro-bronhit, pneumoniýa bolarmy diýip adamlaryň öňüne sonra goýýar. Şuraya ıssy howady. Şeýle köpçülikleri kesel bolup bilermi diýen sonra goýýar. Sebäp o kesel bolma ýagdaýy ýokdur, ýa mümkinçiligi ýok. Bolup biljek, iki ýeke bolup biler, ýöne köpçülikleri formada bolup bilenak diýip menen medisina işgäri şeýle suwal bilen ýüzlenipdir. Menen bolşy ýaly diýen. Ine şolar ýaly ýagdaý watandaşlar. Ine bir keselhanada, goý Olaşgabatda bolsa, ine şunça ak halatly adamlaryň özleriniň keselläriniň bir kizjek sanawy. Ol otaýda medsestralar, sanitarkalar barada aýdylýan zat ýok. Olaň sanawyny alsan gör näçe boljak. Oň içinde ol keselhanada ýerleşdiren hastalaryň sanyny alsan ýene näçe derece galjak. Ine şolar ýaly ýagdaý hökümet gizlep saklap atýar. Ýene de hana bizmeýinden gelen bir hat bar. Men köňäde bilen tutýan o täze näme bolup düşünür ýalyndan men şeýle. Ene bizmeýinde ýanky şol Urwan olyň dogmasy bar. Serdar Miskin Sokar. Şol ene minister bolar bäri. Şol bizmeýinde zaýlyň öňündäki duran balkonlar ýykypdyrlar. Hemmejini aýrypdyrlar. Ýerine biz başgaçasyny gurjak diýip 2 aý bäri millet balkonsuz otdy. Ýykyp ýumrup çykyp gidipdirler. Hiç adam ýok. Suratlaryna muratdyr. Hana bar suratlar. Men oğlanlardan haýy eder. Şonu goýup bolmasa rolyga çykarsynlar. Ene ilat ene şolar ýaly äpsketiniň öňünde ýa balkon ýok. Aýrylyp boş ýaty haňlar. Ýykyp gidipdirler ýumrup. Onu ýygnanam ýok. Jaýyň aşagy durşuny zibilhana. Ýanky şol ýykylan kerpiçlerden galanynsyn balkonyň galanynsyn. Ene şolar ýa. Ene onuň Urwan olyň akyllyjy oglunyň goşadaryny üçin edýän işleri. Ondan başga da ýene de şol Serdar Berdimuhammedow barada aýdylýan ýazylan habarda aýdylýan şol ýani guruluşyk ministri bolaly bäri Türkmenistanyň ýanky guruluşyk materiallary 10 esse gymmatlady diýen. Öňkü bahasyna görä. Ene bilen halkyň gerdenine düşen salgyt. Ene görüp otursyňyz özüňiz bilýäňiz ýanky Lewap welaýatyny, Maru welaýatyny ene ýanky gelen tupan zerarly, ýagmyr zerarly, näçe jaýlar ýykyldy, ýumruldy. Millete gurulmagy mümkinçilik gerek. Hökümet onu mugut bermeden geçen. Öňkü narhynyň üstüne ýene 5-10 esse baha galdyryp adamlara el yetme derecede satýarlar diýip guruluşyk materiallar. Ene bilen bir mesele bolupdyr. Ene ýene de bir aýdylmalar ýurdun içinde adamlar indi şu kynçylyk ýagdaýda oturup oýlanyp başladylar. Bir tarapdan adamlar pikir edýär indi bir ertine edip ýaşamaly.
nädip günümüzi görmeli. Inni düşünýärler, hökümetden kömek ýok. Gollaw ýok. Bolmajagyny men adamlar düşünýär. Ýöne beýleki tarapdan hökümet şu günne ýalan propaganda ýaýradyp dur watandaşlar. Ol heme bilbil başlarynyň üstü bilen, sazanlarynyň üstü bilen türlü hokkolara başarýarlar, ynanyrjak bolup kalk. Ýöne nä derejede başa barýa, on sözüni men şu güni aýdyp biljekler. Halkyň öýüňi diňläp otur, öýüňi netije çykarar. Ýöne şol soňky gelen ýeme bar komissiýa. Bütün dünýä saglyk saklaş komissiýa. Ene şolary tutary edip hökümet halkyň içine maglumat ýaýrady. Ene ol bütün dünýä goramasynyň şolar ýaly atly abryly adamlar komissiýa gelip ýurtda koronavirus tapmady. Arkaýyn ýaşa beriň diýip adamlary ters ora gönüp durýarlar. Ters akly gulluk etdirýärler. Enne adamlar şoň üçin dükanlarda nobata du bankyň önüne baslyşyp durlar, awtobusma nire barsa ene adamlar hana wuraşlar şey diýip aýtyp durar, hana telewizionyada görkezip durlar. Adamlar öwrenipdir. Alternativ aýdyly habar bolmansan, diňe bir ýerden hökümetin propagandasy aýdylyp duransan, şol näme diýse şo dogrymy diýip millet kabul edýärdi. Biz bu ýurdun daşyny 10 ýerden, 20 ýerden maglumat alyp, soňçulyň hemmesini birleşdirip, şolary analiz edip, özümizden netije çykarýar. Şolaryň haýsysy dogry, haýsysy ýalňyş. Emma ýurdun içinde oturan adamlar, watandaşlar bunu deňeşdirmäge, bu zatlary görmäge, diňlemäge mümkinçiligi ýok. Birinciden internet ýapyk, ikinciden şol internet el ýeterli bolaýan da ol milletiň 1-2% ulanyp bilýär. Sebäp ol gaty gymmat diýip aýdýarlar da VPN almaly ýanky provider diýdi, näme diýdi. Ondan köpüsi gorkup otyş şoňa girmäge. Internetde girseň bir ýakasyndan tutajak ýaly. Şoňa düşünje bar. Adamlamada. O diňe ýurdun içinde däl, ýurdun daşynda da şeýle. Ene maňa her aýda pesenden 50-60 adam ýazyp oty. Halmyrada men siz bilen şu taýda ýa-ni WhatsApp'da ýazylşýan ýa Telegram'da ýazylşýan bolu şunu hökümet diňläp bilýänler ýa diňleýärmi diýip. Şondan gorkýarlar. Men bilen habarlaşmagy şu ulgamda da. Şoň üçin şol bir topar adamyň like goýmaýanyny ýa bir komment ýazmaýanyny sebäp ol adamdan gözüniň odaryndan enatasynyň döwründen bäri. Şoň aňyna, akylyna, gözüne goýulan gorkuş. Sonra çykyp bilen aklyda şo çoşgora çolaşyp ýatan adamlar. Ýöne ýuwaş-ýuwaş görüp oturuşymyz ýaly adamlaryň gözi açylyp dur, gün-günden düşünip oturýarlar. Ana yerli ýerden adamlar döwrümizin gahramanlary ortaga çykyp dur. Zenany erkegi hemmesi bar. Ýöne bir göze görünmeýän ýurdun içindekiler, ýöne oňa da dogry düşünen adamlar men aýtmak borjum hem parzym. Ýurdun içinde de iş gidip dur. Hemme ýerde de, her welaýatda da, her etrapda da iş gidip dur. Ýöne bir ol işle barada halkyň önüne çykyp aýtdyrlyk ýagdaýymyz ýok. Biz o zatlar aýdyp otursak, onu hökümet öýjükçü. Näme iş edilýär, kime diýe, nähile diýe, onu öýler biler adamlar, ýerini işläp bererler. Öz ýagdaýyna görä, her kişi ýagdaýyna görä hereket edip otur. Ine şu maňa ýanky şol Aşgabatyň bir keselhanasy ýa merkezi barada ine gelen habara meni şol halkymyzdan gelip gowuşdy da ýurdun içinde. Ine şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan biz azy hakykata aýdyp başlar. Ugradym, ýene de her bir welaýatda, her bir şäherde, etrapda, nirde bolsun adamlaryň ady familiýasy bilen ugradym. Watandaşlar ol bize bir mesawiýa köşe gurrun gerekkä, ay plan ýerde beýle bolupdyr. Bolupdyr dälle, şo bolan wakanyň sebäbini aýdyn, adyny aýdyn, düşünürip berin bize. Ine şolar ýaly adam, hany girdi, ne keselhana, şolar ýaly ýagdaýda ýatyr, ýa ýogaly, ýani bolan başyna iýnen belaşy. Şonu biz halkara guramalardan talap edip biljek. Ine şol ýanky bütün dünýä saglygy saklaýyş goramasy bar. Şu çykaran karar üçin bular ýene 100 ýerde ýa belki 1000 ýerde ökülmeli bar. Indi bular subut etsin, Türkmenistan
ilatyny we halkyny ya dünýä jemgyýetçiligine bilelikdi. Näme üçin şeýle karar kabul etdiler? Näme üçin azy hakykatyň üstüne ýalan bilen basdylar ya örtdiler? Sorag bor. Ine şo soraglar bermek üçin ine şol adamlaryň sanawy gerek. Ine barine. Bir travmatologiya merkezinden ine şunça tane egin akalatly adamlar şu güne düşüpdir. Biz olaryň ejer çekip ýatan keseller bardy gurrun edemler, öýleri bardy aýdylýar maglumat. Şoň üçin hemmäňizden haýyş watandaşlar. Bilýän maglumatlaryň ady, wagty, bolan ýeri şu zatlary dogrulygy ýazyp bolady. Eger içinde ýurtda video çekip bolmaýan bolsa şo wakaly bardy. Onumçylykda badyr şol adamlar yerlenen ýeri, o ýeriniň daşy, mazar daşyna ýazyly dogry. Haçan bolan, haçan jaýlandy. Näme üçin? Näçe ýaşyndy? Uğradım. Siz etmesen hiç kim etjekler. Hana baran komissiýanyň gözüne çöp atyp, jüwlerini ýa haltararyny doldurup ýygyny uğratdylar. Indi öz agymyzy özümiz aglamaly. Men odal aýtdym näçe adamlar özümiz etmesek hiç kim etjekler bu işleri. Şoň üçin ýene bir gezek gaýyş. Yerli ýerde ýazyň tapyň uğradyň. Aýan etmek, beýan etmek gerek yerine ullanma, halkara gurulmalary şu zatlara çağırmak biziň borjumyz. Uğradyp durun. Indi ýene de bir zat, ýene de aýdyn şol ýanky 19-njy iýulda Istanbulda şol ilçhanaň öňünden ýörüş geçiriljek. Ýörüşiň gurunýanlary ýene bir gezek ýatly diýen halkyň öňünde. Watandaşlar, gaty guramaçylykly geçiriň şu zatlary. Şu gördüňiz-de soňky 2 sany mysal Amerikada nähil geçirilen bolsa şu zatlar şu orolikleri täzeden görüň. Ursgatly bolýan ýerde seredin milletiň edişini. Ýöne ilçhanaň öňünde durmak bolanak, ýöne ýörüş edip adamlar ýeke-ýekeden arasynda 2-3 metr aralyk bilen geçip gitseler bir köçeden geçip barýar. Şu maýkaň özüm ýeterlik. Şu diktatora garşy dip. Ýok. Elinizde plakat açyk geçip bolsaňyz, şu karara gelen bolsaňyz gurmaýjylar, onu plakatdan bolsun, ýöne boýnuny nasylga dursaňyz geçip men boýnumda men gidip barýar, men duramam. Ya hiç kime söz atama. Men geçip barýar. Yani aňyrçata ýeteňizde de ýene bir ýerik uyuşmaňda araňyzda ursut bilen araşýarsak bu. Barın ýanky şeýle bagmy ýa ýene bir ýerim adamyň adrak ýerinde durumda, öz syýasy talaplaryňyzy beýan edin. Hökmanam şonu video rolyga düşürip bize ýetirin. Howpsuzlyk çaresine gaty öns berin, provokatorlar gelmesin araň. Gelse göni ýüzüni surat alyp. Şoňmy? Soňra biz olardan jogap sormak üçin gerek bor gelecekde. Bolýa watandaşlar ine şol gysgaça çykyşyny tamamlayan sapara bilen gepleşip geçirdik. Olam bolmady, onu da ertire çykar diýip haberler öýdärlik habarlaşar sapara bilen men işim gatykän boldy. Häzirim bar men şoň üçin ýetişip biljekler. Ýöne edilmeli görüňler gatykän sapara bilen oňa mede oturan işler gatykän. Öyle ertiye aýdyp berer. Boru watandaşlar sağ oturun, gyýjanyň rahat, salykly görüşelim.